Salamat Oton YouTube kanalının Yıldız Teleynamasi gepleşiginiň mehriban müştaklary. Hormatly tomoşaçylar. Size 6 mayda Yıldız Teleynamasyna nämeleriň garaşýanyny bilmek isteseňiz, biziň bilen galyň. Hamal, gozular. Hamallar bugün mailnamalaryňyzyň üstünde işlemek gerek. Bolgutsy zatlara kän alady diýersiňiz. Bu siziň saglygyňyza täsir edip biler. Käwagt problemalary çözmekden olary goýbermek has amatlydyr. Durmuşyňyza öýtgeşiklik gerdiň. Hemişe her ýerde eň gowsy bolmak mümkin näler. Sowur, öküsçeler. Sowurlar soňky birneçe hepde işiňiz bilen gaty başagy boluňuz. Ýakynlaryňyz we maşgal agdalaryňyz siz bilen has köp gürleşmek isleýär. Ýöne siz olara bagly dälsiňiz. Kardeşleriňiz bilen bir aylyk mailnamalaryň üstünde işlemek üçin bugün amatly gün. Ýakyn adamlaryňyz we sizi söýýän adamňyz sizi bagtly edip biler. Jogda, ekrekler. Jogdalar, bugün siziň üçin duýgulardan dolu bir gün bolar. Täsirli filmler görüp aglarsyňyz. Ýakynlaryňyzyň size beren kömegi üçin minnetdarlyk bildirersiňiz. We gülkünç wakalary diňläp gülersiňiz. Duýgularyňyzy içiňizde saklamaň, daşyňyza çykaryň. Bugün siziň üçin durmuşyňyzda ýagty şoklanmalardan dolu bolar. Feretan, leňeşler. Feretanlar siz dogry ýolda bolsaňyz-da, ýoluňyzdan çykýan duman siziň soňky barjak nokodyňyzyň görünmeýän bolmagy ahmal. Ýöne siz ruhdan düşmän. Siz dogry ýerdesiňiz. Ädim hereket ediň we üstünligiň siziň tarapyňyzda boljakdygyny göz ýetirersiňiz. Eset, ýolbarslar. Esetler öňkü mailnamalaryňyzy täzeden göz geçirersiňiz. Ýöne bu gezek inkar etmek bilen dälle, erkinligi bolan anam bilen kimdir biriniň razylygyny almak üçin başgalaryň göwnüne yaramak gerek däligini düşünersiňiz. Bilemok, müň belany sowur diýen düşünjäniň hakykatdygyna şuny has hem göz ýetirersiňiz. Sümmüle, gyzlar. Sümmüleleriň ýeketek hem dol kabul edýän, hem-de inkar edýän zady öýtgeşiklikdir. Emma bir zady dogry düşünüň. Käbir öňüňizden çykýan mailnamalar bu tötenlik däller. Durmuşyňyzyň size açýan gapylaryndan gorkmaň. Öz ýürek sesiňizi diňlemegi başaryň. Mizan, terezeler. Mizanlar, tokum eken günüňiz, miwani ýejek günüňiz däller. Durmuşyňyzyň bu tapgyry size sabyrly bolmagy talap edýär. Netijeler gaty ajaýyp bolar. Muňa inkar etmeň. Emma käwagt geçmişiňiz hakynda oýlanmalar sizi aljyradyp biler. Akrap, etýänler. Akraplar, ähli zadyň durmuşda gezekli gezeginedigini ýatdan çykarmaň. Bir gezek otursyňyz, bir gezek ýetirersiňiz. Emma üstünlük kazanyn ähli zatlaryňyzy gözden geçiriň. Hem-de siziň üstünlügi özüňize tarap öwrüp biljekdiňizi oýlanyň. Özüňize rahatsyzlyk getirýän zatlardan daşda duruň. Kowus, kemanlar. Kowuslar, biziň ählimiz hem ýakyn adamlarymyzdan lap geç bolan wakalymyz bardyr. Şonu ýatdan çykarmaň. Köne hekaýa siziň täze adam bolmagy mümkinçilik döretmeýär. Gaýta sizi hakykata, şersiz töýgä bolan gatnaşyga tarap alyp barýar. Jedi, owloklar. Jediler siziň üçin gerek zatlaryň ählisi şu gün el ýeterler. Durmuşyňyzdaky gowluklary ünsi jemläň. We durmuşyňyzy gowluga tarap alyp baryň. Emma ýyldızlar maşgala gatnaşyklaryna ünsi çekýär. Öz içki duýgularyňyz bilen maşgala gatnaşyklaryň has berkeýändigine düşünüp bilersiňiz. Dalu, gowalar. Dalular barada näme aýdyp bilersiz? Täze bir şertnama baglaşyp, şowsuzyga düşen ýaly bolarsyňyz. Emma bugün zerur zatlary çözmegiň iň amatly günidir. Şu günden başlaň. Hut, balyklar. Hutlar. Netijeleriň şowlu bolmagy diýseň zerurdur. Şeýle de bolsa, pul ähli şowluluklaryň alamaty däller. Bugün ösüşiňiz, telekeçilik we dörejilik okuyuplaryňyzy derňärsiňiz. Dünýäni öz talantyňyz bilen geň galdyryň. Mehriban tomoşaçylar, Yıldız Teleynamasi siziň göwnüňizden turandyr diýip umyd edýär. Egerde siz ýyldızlaryň günlük teleynamasına gyzyklanýan bolsaňyz,
Atavatan TV YouTube kanalyna agza bolun. Gepleşigimizin enneki sanlaryna görüşýänçek hoş sag bolun.